Giderin, giderin, uzakdır yollar, söyürün, işlerin, ağlap gülürün. Kim men, näme, kadim dünýäň yüzünne, men bolary, ölümden soň bilerim. Nuri Halmamedov, Türkmenistanyň halk artisti, meşhur kompozitor, Türkmen milli sazynyň lehengleriniň biri. Nuri Halmamedov gyýyska emma şöhratly durmuş ýoluny geçdi. Oňa Allah tarapyn berilen zehin ýyllarym çaltlygyny üssü, kämilleşdi. Hergedekde düzülýän saz bütün durky bilen nurlanyp, dinleyici özünün zadylaýjy täsirini ýetirýärdi. Kompozitorun saz eserleri, onun häsiýetiniň özüne bolan belent adamkärçilik duýgulary, üýtgeşik ogazlaryň üssü bilen insan kalygyna sinýärdi. Nuri Halmamedov, mukama singen ömür. Ömrüň agajyndan düşüp dur günler, günler ömrüň elegine elener. Eýde dönmek isler däl gögünler, geçen gün şäherden gaýdyp geler. Her kimin geçenden bir ahmary bar, menne de ahmar bar, ýöne men hergiz senin ruhun bilen ederin mydar, menin bar ruhumy direlden sergiyim. Ýolumyzyň çatak düşeni üçin gam çekme. Bu derdi götürgün merdem, uruşdan aman sağ halas bolmak kıyın, has kıyın halas bolmak ýatlamalardan. Düşün ýatlamalar köňlüme häli, sarılan yapraklan düşüş ýaly. Çağalyk mukamy. Kär saýlap alyp bolmaýar. Oň özü seni bennetmeli. Ene şonda sen şol jadylaýjy çakylygy wagtynda seslenip, oňa bütün ihlasyny siňdirseň, öňde goýulan maksada ýetmek üçin janaýaman işleseň, onda bitmejek iş, alınmajak gala bolmaz. Men saz bilen ilkinji tanışlygym çağalykdan başlanypdy. Şonda men ilkinji gezek türkmen aýdymlaryny we bagşylaryň milli saz gurallaryny ýerine ýetiren sazlaryny dinläpdim. Halk aýdymlaryny diýsem baý milli syňmy, olaryň öz bolşlugy maňa diýsem täsir etdi. Men olary ýürekden söýdüm. Ulagam dutar erbet çalanokdy. Men onu sagytlap dinläp bilýärdim. Daýna owasy,
Bu ýerde 1938-nji ýylyň 20-nji iýulunda Nury dünýäge gelipdi. Daýyna Gökdepe uruşy netijesinde dağınık ýaşan öňkü Mürçe owasynyň ilaty tarapyndan 1882-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna döräpdi. Şonda şo wagtky Ahalteki uyezdiniň ketdeleri aýry-aýry owalaryň ilatynyň haýyşy boýunça Durun owasyndan ýokarrakda ýerleşýän jülgede daýyna çeşme göz başynyň golaýyny özüne 42 erkek gözekligini 48 sany hem aýar maşgalan jemleýän 25 öýlü daýyna atly owan düretmäge ruhsat beripdir. Şol adamlaryň arasynda Nurynyň atasy Baý Muhammed de enesi Artygejede bardy. Daýnarlar irki döwürlerden bäri aýdymsal bilen bagry badaşan halk. Daýyna meşhur destançylar anna hal bagşynyň, dost hally bagşynyň, gelli bagşynyň hem atanydyr. 20-nji asyryň başynda ýaşan daýnarlar Edil Nurynyň enesi Artygeje ýaly goşgu düzüp, onu aýdym edip aýtmagy gowurupdyrlar. İnçe ansan duýusy olarda ähli zatdan, hatda günnöki çörek hakyndaky aladadanam ýokarda tutulupdyr. Mümkin, daýnanyň üýtgeşik tebigaty onuň her bir ýaşaýjysyny gözellige, söýüge teşnedendir. Baklyga, asmana, dağlara, ýyldızlara söýüge we ölüme akyl ýetirmäge, olary duýmaga ýardam edenler. Eliň aýasyal ýerde bitirilen bir jüp talbaglygy. Ine Nurynyň atasy Baýla aganyň baryp revolýusiýadan ozal ýetişdiren uly bagyndan bar galany. Häli-häzir çenli daýnada bu baga Baýlyň armydy diýerler. Ine şu armyt agaçlarynyň aşagyna da ýetimlikden ýaňa hor-homzy bolan Nury arkan ýatyp, hol ýokarda asyl-asyl bolup duran datly miwäniň iň bolmanyny ýekejejiginiň aşak gaçmagyna garaşyp, kän amtylypdy. O wagtlar urşun iň bir agyr, ejerli ýyllardy. Maşgalanyň bar keşigi Baý Muhammediň evine düşen soň oňa ýeňillerdi. Ol daň agaryndan öýden çykyp, ol giýişlik garaňkylykda da dolanyp gelerdi. Ondan bütün gün öýde Nuryň ýeköýüdir. Ol şonda käwatlar öýden çykyp dağa giderdi. Çeşmenin boyununa gidelencedirdi. Mün 1945-nji ýylyň ahyrynda Owa Sowetiniň başlygy Tagan Merdi Tagan ogly ähli ýetim çagalary ýygnap, olary Gyzylarwada alyp gidýär. Şo çagalaryň arasynda Nury hem bardy. 1945-nji ýylyň 20-nji awgustunda Gyzylarwad şäheriniň bilim bölüminiň ýürüýte buýrugy bilen Nury beýleki çagalar bilen bilelikde Gyzylarwadyň ýetimler mektep öýüne ýerleşdirilýär. Ýöne öz kiçi inisi baradaky gaýgy alada Baý Muhammed öz gününe goýanok. Ol ahyr soňy 1947-nji ýylyň 27-nji martynda Nuryny öýalyp baýdýar. Tez wagtdan Baý Muhammed Mürçedäki garnaşlarynyň ýanyna göçüp barýar.
Soň bäherdene göçýär, bir ýerde işe ýerleşýär. ...1951-nji ýylyň ýanwaryna ol Nury iýdegsiz bolmasyn diýip onu bäherdenin 11-nji çağalar mektep öýüne ýerleşdirýär. Bu mektep demir ýol wagzalynyň golaýyna ýerleşen soň iki ýana geçýän otlular penjereden görünür durdy. Günne günaşa bir ýollardan ençeme otlular geçýärdi. Şol otlular penjereden syňlaýan nury elbetde uzak şäherler, ýurtlar barada ardy edýärdi. Anha günlerde bir günden Nury sen men ýok alagada şol otlaryň biriniň beýline minip ýoly rawany bolýar. Emma Nurynyň garaşylmadyk syýahaty uzaga çekmeýär. Otly Marynyň demir ýol wagzalyna ýetenne Nuryny alyp galýar. Soň wagzalyň gapdalyna çağılar galypanyny tapşyrýar. Yetimligiň guzabyny başdan geçiren kiçijik Nury şonma özüniň dogulany günden bilen okdy. Netijede de Nuryň dogulany wagty barada ne dogry maglumat peýda bolýar. 1951-nji ýylyň 30-njy maýynda da Nuryny bayram allaky 27-nji çağalar öýle ýerleşdirýärler. ...1951-nji ýylyň Tomsonda Nurynyň bütün akbaryny keskitlen waka bolup geçýär. Çağalar öýünde gussul hally aýlanyp ýören Nury birdenke üýtgüşük bir owaz eşdýär. Kalbyny lerdana getirýän ajaýyp bir mukam eşdýär. Ol saz çağalar öýüniň golaýjygynda ýerleşýän sazçylyk mektebiniň penjeresinden eşdilýärdi. Şeýle jadylaýjy sazy eşdibem, hey arkaýyn durup bormy. Nury boşluk bilen çekinibirräk edi, penjereden seretse. Päkide bir otogyň edil orta arasyna üýtgüşük bir saz guralynyň raýalyň başyna mährem bir aýal saz çalyp oturdy. Onun şo wagt bar ünsü çalýan sazynyňdy. Nurynyň bar ünsü şol sazdy. Soň serede oturulsa, ol aýal şol sazçylyk mektebiniň muallimi ekeni. Ene şol melul edici prosotda da Nurynyň kalbyny üýtgüşük bir duýgu oýanýar. Barıp ençeme ýyllar bäri gasyp gogurup barýan üýtgüşük bir tebiği güýç oýanýar. Şol ruhu güýjüň täsiri bilen onu saz diýilen gudraty, onu öwrenmekligi, onu düşünmekligi isle oýanýar. Şeýdip Nury ilkinji gedek sazçylyk mektebiniň bosagasynda ýatýar. Öz ýaşyndan kiçik görünýän Nurynyň şo wagt 13 ýaşy bolsa-da, onu üýtgüşük zehiniň bardygyny duýmagy başaran şol ustad muallim Nuryny sazçylyk mektebine okup alýar. Ine şol günden başlap Nury, şol mehriban muallimi özüniň ilkinji haripatynyň iň bir görelili okuwçylarynyň birini bolýar. Şeýdibem ol sunwat diýilen gudratyň üýtgüşük dünýäsine aralaşýar. Sud medisina ekspertiniň 1953-nji ýylyň 20-nji aprelinde gelen netijesi boýunça Nurhal Mämmedowyň ýaşy, dogulany ýyly, aýy, güni anyklanylanna 1940-njy ýylyň 24-nji fevraly diýilip keskitlenildi. Nur üçin inni wagt diýseň çalt geçýärdi. Hem çalt, hem gyzykly geçýärdi. Nur özüne köp üýtgüşükleriň bolup geçýändigini duýýardy. Hamala çağalyk geçmejek ýaly, çağalygyň kenaryna kän durdum.
Bu dünýä durşuny sowal maňa, şu sowallaň jogabyny näme berdi? Ol şeýle kenardy, beýik kenardy, alkamyna soraw adasy bardy. Aňarsynda bolsa başga bir beýik, başga bir giň kenar uzak gidýärdi. Ol şeýle bir uzak, şeýle çuň eken. Ol şeýle bir beýik, şeýle giň eken. Çeker şatlygyny diňe götüren, gaýgysynam diňe götüren çeker. Şo kenara gelip oý edip ýörün, ýygnap yeňil agyr soraglaň baryn. Neber o kenarda jogap tapdym men, neber bu kenarda jogap tapýaryn. Ýaşlyk mukamy 1954-nji ýylda Aşgabatda ýerleşýän birinji çağılar öýü üýtgedilip, ol Aýratyn Zekinli çağılaryň mektebine öwrülen soň, şol mektebiň molumlary Bayramallyky 27-nji çağılar öýüne baranlaryna şo ýerde terbiýelenýän Nuruýynyň zekinine haýran galyp, onu Aşgabatda öz okudýan Aýratyn Zekinli çağılaryň mektebine berýärler. Akbal ýene-de Nuruýynyň kalbynyň kapysyny kakýar. Onuň durmuşynda täze bir öwrülüş bolup geçýär. Ömürlük ýatda galjak öwrülüş. Yanıp köyse baktı gele var mı eyte Avrayı atağa koysun oğluna atını koysun Udaya meydanı koysun demine asmanı koysun Durmadın mı koytan ere Demi duşlan devam edip Dostları Ekranı şehri koysun Topumu bakara koysun Koysun kıprat koysun Derdini yine koymasın Her kalınmalı yine yerele Kim başını hesrete boşuyan Dönemden yenelere Güneşimde su pay düşüyen Dostları Güneşimde su pay düşüyen Nurhal Mehmedov Sağlaşık
Saz odaly bilen filosofiyadyr. Ähli beýik kompozitorlar hut özleriniň akyllarlygy bilen meni bennediler. Beethoven'in Akval Kapenikakya adlı simfoniyası näme üçin şu wagtam täzeçe ýanglanýar? Elbetde özüniň özgördüjüligi bilen. Hayran galmaly zat Germaniýada ölmez ýetmez eserlerini döredip gören Beethoven ýanky simfoniýasyny Fransuz rewolýusiýasynyň boljagyny welilik bilen öňünden görüpdir. Diýmek, her bir özüni syýlayan kompozitor edil ýazyjy ýaly siyasatçıdır. Men feýguli kompozitorum Scriabin'in öňe süren felsefesi eňe durmuşydyr. Ol men ähli adam men. Telegatyň iň kämil bölegi adam, görüşüji, ýeňiji adam. Ine Scriabin'in mawzuy. Men birinji muallymym türkmen halk sazy bolsa, ikincisi gurrumsuz Scriabin'dir. Türkmen sazy özüniň agraslygy, şuňlugy, ýakymlylygy bilen iň beýik kompozitorlaryň eserlerinden beýik. Dowtaryň owazy türkmen sazyna söýgüýümüň, hormatymyň netijesimi gaýdýar. Dowtaryň owazy. Nurhan Mehmedowyň Dowtaryň owazy eseri kompozitoryň talepçilik döwrüne degişdir. Bu ajaýyp saz beýik dowtarçy Molla Täşmuradowyň dünýeden gaýtmyş bolan baradaky ajy habara ýürek seslenmesidir. Molla Täşmuradowyň ady goşa tara taýsyz elberligi bilen türkmeniň milli saz medeniýetiniň taryhyna altyn sahypa bolup ýazyldy. Nuri bu halipa tüý ýürekden sarpa goýýardy. Moskwanyň soğuk kış gecelerinin birine bir demde tutuşluğuna dünya inen bu täsir mukam, durmuşun öz içine alyan nähirliligi, egsilmez söýgüýüni türkmen saz sunuwatynyň beýik ustadyna Molla Täşmuradowa bolan syýly hormat düşündiripdi. İyice ören mulayımdı, tümlük deysen koyudu. Ay günü dolup düşüptür yaprakları şakalan, giyice şehir giyicesi dey, ol duruşunu şagalan. Ol duruşunu durmuş bilen kaynayardı, coşyardı, neçe yıllık doğyardı, neçe yıllık yaşyardı. Biri şığırdı diyerdi, yine biri hoş mukam, görüpler özünü yerdi. Men boş mukam. Ine şeyle gözül giyice, gedim edeyin bir dem deyip köçe çıktım. Bar yarın, ine birden nirden bilemok cadımı ya düşmüken, yanlanını bir vada pessay, sonra batlı hoş mukam. Saz kä beyna uryardy, kä ýüregi eňýärdi, pragyny ýada salýan parasatly heň mardy, Beethoven'in hyzyny siňdiripdir heňe ol, emma men derrew tanadym, bu diňe ol. Dowtaryň her perdesi diýdi, misli bir saky, adamlar durmuş gözeller, ýaşaýyş baky. Entek oňa duýgu bilen, paýhas bilen bir wada bet pygyrlar, hapa işler ýaşaýarka dünýäde, şu saz bilen getirerin erwetligi amana, şu saz bilen onanaryn adamlara, zamana. Özümün ejiz damarym, şu saz bilen üderin, özümü tar edip mydam, men şu sazy düderin. Goy kafede kofe içip jaza uysun ýangralar. Emma şu saz men, ruhumda ömür boyu ýanglanar. Goy durmuş maňa kıyın günler, agyr ýollar içilsin. Durmuşy kıyınlygy üçin dolu akrar eder. Günlöň bir adama şu saz bolup kömek bersem,
Mıllı ağam beyikligini bir basgançak beýgelder. Nung 1960-njy ýylda ýaş kompozitorlaryň Moskwada geçirilen bütün soýuz bäsleşigine gatnaşan Nurhan Mehmedow dutarın owazyny özi ýerine ýetirdi. Her notasyny milli äheng diňlap duran ýokary çeperçilikli bir eser. Şo wagtda saz professorlaryň, emin agzalaryň, tanymal kompozitorlaryň, sazşynaslaryň, artistlaryň badawat ünsüňi çekdi. Bäsleşiň birinji derejeli hormatly şahadatnamasyna munafik boldy. Ýylda konservatoriýa gittim. 57-nji ýylda girip, bir ýyl okap, 58-nji ýylda konservatoriýaň içi bilen, zal bilen barýakan bir ýygyňda bir ses geldi. Aman! Kim käne dedi, ýöne bir tanış ses. Näser etsem Nuri. Sen ýekoýadyň bärik gelip, ýekoýadyň okajasyň, menem gaýdy berdim ýygyň bilen nit, meniň ýanyma gelip, "O sen haçan geldiň?" "Uy, men eýem okuwada girdim" diýdi. Talip ýyllary özi bolşlugy we öz diýenligi, diýsen zähmet söýürlügi, bilimlere teşneligi bilen tapawutlanan Nuri, sözüň dolu manasyny hakdan içen zekini, onuň üýtgeşik ýatkeşligi, saz çalanyna barmaklarynyň tebigi çalasynylygy, islenlik nätanış saz eserlerinden derrew başgaryp bilmekligi, ussat molumlar bilen gürlüňlerde özüni erkin alyp barmak okuýby köpleri hayran edýärdi. Her ýyl din çalyş mewsumi wagtyna öz watanyna dörezçilik gedelençi etmegi, milli sazlarymyzyň çeşmesini, çoğuny, jümmüşüne aralaşmak bularyň barysy Nurynyň gelejekde ussat kompozitor we pianist bolup ýetişmegine uly itergi berdi. Kerim Gurban Nefesiň bir boşlusy vardır. Talant diýilen zat gaty beýik zatdyr diýe. Emma öz wagtynda talantyň ýoklugyny bilmek ondan beýikdir diýe. Şoň kyýaly, şu Nuri şu talantynyň badygyny bilip işleýär. Onuň eden zady gaty özi şoň dogrudygyny ananya doğurduğunu hemme taraflayın göz yetiriyor. Şeydimen işliyor. Nurhan Mehmedow simfonik sazlary aýratyn pisinde berdi. Ol konservatoriýanyň uly zalynyň diwarlaryny sarsıran, elendiren, titreden konsertlerini ýa-da olaryň turgenleşik pursatlaryna uly höwes bilen gatnaşardy. Nuri munça dürli saz gurallarynyň biri-biriler şeýli gatyşyp, şeýli düşünüşip äleme, ägirt düşünçeleri ýaýradýanlygyna ank bolýardy.
ol munun gudrotyny tesiz sanan neyin aňyna, ýüregine sanap çykýardy. Nurin bir gowy tabi. Aman men şu bir dady başlap şonu gutorman. Moğlumu görkezip üstüm gelenak derdi. Özüm gutorup onun näme diýenini dinlejek derdi. Biren tegi var okulçulardan başlamaka moğlum bilen maslahat ederdi. Nuri'de beýle zat ýok. Nuri şu hemmesini özü bir bollum etdiýänçe moğluma da görkezmedi. Ana şeyli prinsipde, şeyli täsirli özüm bir ondan soň öz başdak işlemegi ol köp peýdasy boldy. Şu häsiýetli. Nuri Hal Mehmet durmuşun täsirlerini yürekden, beyniden geçirip moğlumla getirerdi. Halipasy Anatoliy Nikolaýevич Aleksandrov hem onun her bir notasynyň düýbüne göz ýetirip atalyk duýgusy bilen okardy. Şol parazatly moğlumynyň hoşamay sözlerine Nuri'niň köňli kanat baglardy. Ýöne ol öz döreden eserlerini öz gorap bilýärdi. Öz nukdaý nazaryny goramaga gerek gelenini juda mäkämdi, berkdi, tutady. Konservatoriýanyň gutorduş diýilene jogap edip, ýaş kompozitoryň döreden Türkmenistan simfoniki şekiller atly çoňur manyly eseri we dünýä belli okuw jaýynda 5 ýyllap ýöne ýere okumanlygynyň aýdyn tasdiknamasy boldy. Türkmenistan simfoniki şekiller 1963-nji ýylyň magtumury aýynda Pyotr Ilyich Çaykovskiň adyny göterýän konservatoriýanyň uly dalyny sahnasynda ýaş kompozitoryň Türkmenistan simfoniki şekiller atly eseriniň şol döwürde dünýä meşhur bütün saýul radio telewizionyanyň ýanyndaky uly simfonik orkestriniň ýerine ýetirmegi saz äleminde ägir bir waka boldy. Ýigidin oglunlukdan zanlyna siňen türkmen güneşiniň nury, eri sehralarynyň howasy, dağ çeşmeleriniň owazy, ata-baba däpde surlarynyň dünýäsi hem özüni hem onuň eserlerini ýerine ýetirjileri alham joşgun berýärdi. Dinleýijileri tolgunlyrýardy. Dünýäň bar derýasy seniň adyňda, iňrigi, şapagy, ýagyşy gary, meniň ihlas eden zatlarymyň bary seniň adyňda, seniň adyňda. Ýüzüni öpenim, tohum sepenim, bu dünýede ýitirenim tapanym, topragym, gam gussam seniň adyňda. Sen bolmasaň oňat bor dogmanym, sen bolansaň bugün dünýä sygmanym, tylla gyrnysy edip ýygnanym, namysym, mertebem seniň adyňda. Senin pek adyňda görki bu dünýäň, alayım sarfmasyn erki bu dünýäň, dünýäniň mukaddes ähli zadyny jemländen soň sen ajaýyp adyňy bir ullakan gusal uly anamdek doğa kimin gaýtalaýan hergedek.
Nuri orkestr älim bilen şu ilkinji duşuğunu, saz tilsimlerinin, onun öwrümlerinin, temberlerinin düýpsiz älimdigini aňyşy bilen hemmäni hayran etdi. Onun orkestr üçin döreden şol eseri, ilinkä meňzeşdäli, ol Nuriýynyň iň beýik ýürek tolgunmasydyr. Bu eseri çalan orkestra Hytaýyň ilkinji denan dirijori, Moskva konservatoriýasynyň uçurumy Çijen Siawaýyn dirijorlyk edipdi. Ol bu eseriň inçeden täsin öwrümligini iňmen dogry, çuňur düşünipdi. Я очень рада здесь вспоминаю о моем старом товарищем, выдающемся туркменском композиторе Nuri Halmametове. Men özümün köne dostum, meşhur türkmen kompozitori Nuri Halmametov gonç duýgusy bilen ýatlaýardy. On bilen 37 ýyl mundan odol Moskva konservatoriýasyny okumak meýesser etdi. 我当时是俄罗斯著名的杰出的 1963-njy ýylda Moskva konservatoriýasynyň konsert zalyna bütün Soýuz radiosynyň we telewizioniýasynyň uly simfonik orkestrinde Nuri Halmamedowyň Türkmenistan simfonik eserine dirijorlyk etdim. Onu özüme uly agyry derece hasaplaýan. 广播交响乐团合作，在音乐学院的大厅里， Halkyň ýürek damaryndan syzyp çykan saz maňa gaty uly täsir 启 etdi. 动我演奏了一部叫《Turkmenia》的作品。那部作品 Bugün ajaýyp zekenli kompozitoryň suratyny görüp, onuň ýaş keşfikemde şol ýatdan çykmajak konsert gözüňümde 一 canlandy. 位年轻作曲家的相片，他那年轻的 Men Nuri Halmamedowy uly sarpa goýýar. 又使我想起了那个非常有意义的音乐会。 Onuň öz halkynyň hakyky meşhur kompozitor bolup ýetişenligini eşdemde bolýan, 人民的 men oňa 对 tüýsürekden 土 degen. 曼的音乐事业创下了不朽的功勋，我更是非常敬佩。 Ol türkmen halkynyň sazyny baýlaşdyrmakda genji hazinasyna ýetip bolmajak işler edenligine guwanýan. 一部作品，直棒。 Onuň döreden sazlary türkmen halkynyň hem medeniýetiniň iň gymmatly baýlygydyr. 成为我们两国人民音乐文化事业 O sazlar ömür wagty ýatlanyp duruljakdygyny men berk ananýan. 的一笔宝贵的财富。 Türkmenistan simfonik şekiller atly eseri deňi taýyp bolmadyk zekiniň ýüze çykanyny, onuň uly geljeginiň bardygyny suwut etdi. Altmışyncı ýyllaryň ortalaryndan başlap Nuri Halmamedowyň döredijliginde kino üçin saz ýazmak esasy orun tutýar. Kino äliminde işlemek, kompozitora köp taraplaýyn synowy geçirmäge, eserleriniň owazyny eşitmäge, hakyky gurallaryň heňlerini barlamaga, döredijilik gözleglerini özgertmäge mümkinçilik berýär. Kompozitor Şukurbaşy, Aýgytladım, Sahawatly deňiz, Magtymguly, Mukamyň syry ýaly ençeme filmlerde bize aňrabaş ajaýyp eserlerini miras goýdy. Nuri Halmamedowyň sazlary bu filmleriň hersiniň özüne munasypligi bilen olaryň meşhurlygyna, olaryň üstünligini belli bir derejede goşantlaşdy.
Nurhan Mehmetowyň saz ýazan filmleriniň köpüsinde öňü bilen Şükür Bagş filminde ýanglanýan sazlaryň esasy pikiri adalatlyk we uruş getirýän yamanlyk bilen görüş boldy. Sen perwana, senin hoşuma aytadyň kanatlaryň şuwurlusy misali, edýän pikiriň bilen tutýan maksadyň odyşygyna maýyl perwana ýaly. Näme umtylýarsyň? Ilamy? Ýagta? Olar yakar seni. Onu yok hata. Şükür Bagşy. Siz düşünýärmismi? Beýik sazanlarlar mudama baky mawzu bolan ýagşylyk hem yamanlyk mawzugyny çözmäge ymtylypdyrlar. Entek dünýäde şu häsiýetleriň ikisem marka häzirki zaman sunwat ustatlary şol umumy, ýagny keskitli bolmadyk mawzugy aýyl saýy diňleýe ýetirmeli. Men kino bilen bagly ilkinji düýpli işim Şükür Bagşy filminde ýazan sazym boldy. Polat Mansurowyň Şükür Bagşy kino filminiň esasy mawzugy saz. Ýagşylyk, yamanlyk. Dogrusy, şo filmiň sazyny ýazmaga maňa anananlaryna men az begenmedim. Sebäbi bu kinonyň düýp mazmuny haýr bilen şeriň görüşi, uruş we parahatçylyk. Men bu ägirt mawzugy çözmäge köpden bäri hyýal edip ýördüm. Ýöne onu beýan edere takyk hem janly bir mysal, ahwalat, edebi ýaş şekil düşögüni tapman ýördüm. Galy de ýene bir bagyt kino, saz hakynda. Gadim Pigmalion'un öz daştan yasan Zenan heykeline can merşi ýaly. Berde de saz oroşan güýje, canly güýje urulýar. Gelşirip aýtsam, saz döş gerip, ganly söwüşün öňüne alýar. Men bu filme ähli ahlasamy, höwetimi siňdirdim. Käbir dürüdüjülük adamlaryna bolşy ýaly.
Filmin sadyny ýazyp oturamdan soň men öz kalbymda şeýle bir boşluk duýdum. Göwnüm bolmasa inniden beýlek ýekeje de saz eserini dürüdip bilmeçek ýarlym. Gelir diýip ýüregim umytdan doly, sen onsuz ýalmaýsyn, hiç kararym ýok. Sen urunýan, kelli döwýän gelenok, kıyın günün dostlarım gelmeýşýär. Herne şol öwürlüşük wagtlaýan eken. Kılıçlaryny eredip orok ýatamaga çagyrýan şol filmiň ähli tarapdan milliligi hemmelere ma'lum bolsa gerek. Doğrudanım eser ilki bilen milli bolmaly. ýylda Kırgızstanyň paýtagty Beşik şäherinde geçirilen Orta Aziýa we Gazakystan respublikalarynyň 3-nji bäsleşikli kino gözlem geçirilişine şükür bagşy filmi karardan ýytylşy ýaly insan perwerlik, halkylyk we häzirki zaman many ýaýlymynyň ekrana täsir kinematografik usuly bilen filosofik ähengde janlandyrylyny üçin diýen birinji derejeli şahatnama eýe boldy. Filmin sadyny ýazan kompozitor Nurhan Mehmedow aýratyn ýürüýtü şahatnama bilen sylanandy. Gidelim. Yine belli umid, mavi yere. Yer eşitti halk, ahını alsın. Halklar onu verip, dinç umidin. Yer bahşetti ona, çeşme bansın. Ol çeşme coşur, olup değil bir yaz. Ağzımdan hepinin soğuk bir. Sada düşünen adam dünyada en bagtly, en baý adamdyr. Beýik saz akyllary Iyogann Sebastian Bach dünyada adam aňyny tolgundurmakda, onuň duýgusyny oýarmakda en ukuyply, wekilli ustad bolupdyr. Onun düýk manasy durmuşyň en agyr külpetlerini, tükenipsiz oý pikirlerini durmuşa urunuşdurmak bilen baglanyşykly downy ýüze çykaranlygydyr. Bach şu pikirlerini öz dürüjlüğünde şöklendiripdir. Mozart'ın humanizm häsiýeti, onun dünýä garaýyşynyň aýratynlyklary onun sunwatynda bütünlüğü ýüze çykýar. Onun dürüjlük usulyny täsir edýär. Dünýäň gözelligi adam,
sazlaşıkly göz başı bolsa durmuş. Ine Mozart'ın çeperçilik dünya gaýşy. Men bahy Mozart'y dinlesem ähli gussamy, durmuşda duş gelýän şowsuzlugyny diýär. Ähli sunwat eseri ilki bilen adamda şu duyguýuny, adamyň elmydama şer işten, yamanlykdan beýikdigini ünleýän duyguýuny oýurmaly. Ýöne şeýle duyguýuny oýurmagy ukyply adam üçin onuň tebigi zekini ujuýupsyz bir zatdyr. Ol adamyň söýmeli, çyn ýürekden, hem şatlykly hem gussalygyny adamyň söýmeli. Hut adama bolan şu söýgü bolmasa, tebigatyň genial adamlaram özünden soň ýaşajak eseri döredip bilmez. Kämillerin edehedi her zaman kesfini yürütçük şägirt sayılýar. Aňda barym, kalpda barym ayaman, adam özün adamlara paýlaýar. Begenip, guwanyp, şatlanyp, döküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, halvın keşte öýdümleri paýlaýar, gazal goşga, aýdymlara paýlaýar, adam özün adamlara paýlaýar. Mahal bir tewekkül iş edýär, eden işin beýgayratlar puj edýär, güllennädik yüregini daş edýär, ansabyny ýuwdanlara paýlaýar, bir kör zeki nadanlara paýlaýar, adam özün adamlara paýlaýar. Adam ömrün adamlara paýlaýar. Hem ömrün insandan bognap ýygnaýar. Şonuň üçin bu dünýäden gidenine süýndürüp, sýyndyryp asman ýyllygyn zemine de sığmaýar, asmana da sığmaýar. Turup köprüğe işlemeyi karar ettim. İkinci günler İngiliz diline öğrenmeye giriştim. İlkler kıyınçılık çekersin, son işim yenileşer dediler. Medeniyet Ministerliğine cam ettim. Bir kuyundan skripka bilen fortepian için yalan varyasiyalarımın amala aşıracaktıklarını söyleverdiler. YouTube'a dahilli malumatlar ile gırıklanıyan, Haçaturyan'ın Spartağını okuyan, men bu baliyetin şeyli şöhratı iyi olanlığını adaletli hata ediyen. Nurhal Mehmedov kim değilse görýärmi ol? Bir neme var da. Talant näme diýip soraýarlar da.
sağdan başka hiç sağda kulluk etmedi adam. Dünyada sağdan başka hiç sağda kulluk etmiyor. O adam ömrün ahirine senin değil mi? Sağ, içinde sağ, taşında da sağ, gurrumum sağ, fikrim sağ, köşede var yakada sağ. O kelle boş vaat yok. Şu duyuşu başkada, dünyası başkada. Dünyası başkada. O başka o okan alımları bilen o ya olan Türkmençe var burada. Tegan Türkmen var ama 1974 yıl saz ve yeke saz. 1974 yıl men fortepiano üçün konsert yadarım neydim. O ne bakakta olurka. 1975 yıl eyyam bir yıl geçiptir. Men orada konserti yazmandım. Baletten soň hükman yazmaly. Hükman. bir vakalet sekili var. Soňky döwürlerde dünya şahirlerine yüzlenip uğradı bir tane vakalet sekili yazdı. Geyne sözünde ondan bir Japon çağlarının şol Hiroşima barada yazdı. Şu datlarına serede oturdan Türkmen değişli yeri yok ya Allah. Ola gene nemslen nemede. Ben Japon şahirlerin söyledi. Olun şonun Türkmen aydiya olun. Türkmençe bola ya. Türkmençe bola. Şolum Türkmençe. Ya Yeseninin söylerine yazdı yatsak bakalım sakal. Koyam şol eyyem o zatlar ne hemen alamatı. Türkmenistan'ın arbiterinden çıkan adam Nurhal Mehmet diyen. Nurhal Mehmet bir Türkmen kampanyada değil, o dünya bütün adam zaten yüzleniyor da. Bir var eken, bir yok eken. Äpet şehir var eken. Şol şehirde bäwül eken, gyzjaga ýaşar eken. Uzun saçlı ince lirik saçsız kelle koca fizik şol şehirde ýaşar eken. Yine de doğmadık çağa ýaşarmış. Doğan alımların doğmadık pikiri, aşıklan bağıttan gözü yaşarmış, gözü gaytalarmış, Hudaya şükrü. Bir var eken, son yok eken, äpet şehri yok eken, köçelerde bäwül eken, şojagaz gyýyz yok eken. Ähli reklaması elavın ne ondan, şehirden derek kalmandır ne mundan ne ondan. Aslında hiç tattan derek kalmandır. Bu ören tukat erteki. Bu tukat şun ertekini dinleyen, koca del, çağanın pikirini bilyen. O liyenir dahi bir erteki del, men karşı çıkamak. Ahmal, yönetil düşünüm, bu ağır, bu kayın, bu ulu hakikat bolunu üçün, ähli materiklan erteklerinin in ağır, in kayını
bolmagy mümkin. Yılı Moskva'da halkara festival geçirildi. Onun Japonlar geçirdiler. Festivalin adam Japonun ruhu deyip adlandırdılar. Şu tayram Nur Hümamedov'un sazını koştular. Nur Hümamedov'un 20. asırın Japon şahırın sözlerini Hiroşima ve Nagasaki şehirinin çağlarının dinlep yetişmedik aydımları deyip bir cikli var. 30 minutlik. Benim bilen aydımçı Güleren Baltayvan çağıdır. Yerine getirmeyen. Orkestri Moskva'nın orkestri. Çıkış etmelerim bütün dünya belli Moskva'daki Uluzal Çikovski adındaki konservatuvarının Uluzal'ına geçirildi. Şol cikli şu halkara festival koşmağını Hümamedov'un bütün dünyanın kompozitörü deyip hesaplanıyor. Şeyleri sözleri Japon olsa da sadece Türkmen kalıyor. Böyle köz aydınlığı da sağlar için. Ay yağış vardı, gıdılgış vardı, ya da soğuk vardı, bu savaş vardı. Yani Nuri Pakir şol aydınları bir hili Hiroşima ve Nagasaki bolun bet bağışıklarını bağlaştırdı böyle. Şu taydaki çağalın dinlep yetişmedik aydımı deyip ağıtlanırdı böyle. Hemen yerovundaki duyguları başka taraf yoğdu böyle. Şuna ki göğüne koy saatler başka mani verip başladı. Yankı saatler bir şeyli tragedik, drama, bir gıynanç döyredip başladı. Hem dinleyicilerdi, hem şunu yerine getirenlerdi. Hakiki milli saz eseri hemişe külli adamzadynkıdyr. Adamzat tungutuny halklaryň her biri, hatta iň az sanly halk hem özüni hasaplayar. Genrich Geynanyň sözlerini ansan yürekleri, Sergey Yeseniniň goşgularyna Pars ähengleri, 20. asırın Japon şahirlerinin şığırlarına, Japon çağalarının Hiroşima ve Nagasaki'daki dinlenmedik aydımları atlı toplumu döretmeye yanışamda, menem hut şu zatları var da pikre vuruptum.
Nurhal Mehmedov Hiroshimanın ve Nagasaki'nin çağalarının dinlenmedik aydımların döretmöö has öňürekden. Onun eline 20-nji asır Yapon klassik şahyrlarynyň çağalar üçin ýazylan goşgularyny, soňra Akira Kurosawanyň Tramvay tegerleriniň şakyrdysyna atly filmini göreli bäri arzu edip gelýärdi. Sadanma Hiroşimadyr Nagasaki hakda köp zady. Şol sanmy atom partlamasyna helak bolup, ýöne ören ýaşasy gelýän 12 ýaşlyja Sadako atly gyýjagat hakda. Oňa kagızdan 10.000 sany durmajyk ýasan günüň keserlen gutulursun diýip anandyrlyşy baradaky gürrüňi hem okapdy. Yapon şahyrlarynyň goşgulary öňe päkideligi, içinden geçen duýgularynyň iňçeligi bilen meni hayran edýärdi. Birdenem şeýle bir awly pikir men süňgümi sarsyrdy. Bu ajaýyp goşgular şonno 45-nji ýyly adamlaryň başyna atom iňinini Yaponiýaly körpeler bu ajaýyp goşgulary okap ýetişen däldirler. Şeýdigem şu sal mowdugy ýüze çykdy. Yapon şahyrlarynyň sözlerini, wakal eserleriniň toplumy döredi. Dostları kendi. Aynı hemen Nurhal Mehmet değil de onu her kim onunla oturacak, her kim onunla yedirecek, içirecek, gürleşecek, gülüşecek, oturacak, onun altında vatan verirler. O sahanatına da bari yaptılar, üniversite kırın, sahanata battı, yani işlerler. Ya bile oturup işlerdik, men için kendi romanslar, kendi aydınlar yaptılar da. Gelýärdi oranlarda. Oranlar diýerler, deňduşlary, kardeşleri, başga kardeşlerim gelýärdi. Muallimler, dilçiler, ýazgyçylar, döwürlikler gelýärdi, oturýardylar, her ýeri görünler. Wagt boly gidip otur. Ol adama oturup işlemeli. Wagt gidip otur. Ýani hiç mümkin değildir. Oturuplar. Çetirke boş giden wagtlarym bolýardy. Wagt boş geçen wagtlar. Sonra ýöne ölümden soň diýerler, ay näme o ýoldaşlaryň tirkeşýärdi, eýdýärdi, beýdýärdi diýdiler ol. Ferede oturdan hemme kişiden kän ýagan kompozitor Nurhal Mehmedov. Gözäl gizicik ömründe. Sentýabrda 1975-nji ýylda dostum Gurbannazyr Ezizow ýok boldy. Nähili ýitdi, nähili ýitdi. Meniň güler ýüzlü dostum. Yuri Ryabinin ýüregi edip adamlar. Pelek ağladyr güllürmez diýenleri. Yatan yerime ýagty bolsun meniň doganlarym.
de yanıp köytüm bak gele var mı eytem avrayını atağa koydum oğluma atağı koydum bu da meydanı koydum demine akmanı koydum vurmadın mı koydum eğer demi duşlan devam edip dostları Efranı şehri koydum Okumu bakara koydum Koydum kıptat koydum Derdini yine koymadım Ertalım meliyene yerene Kim başını getirete boşuyan Dönemden yenelere Güneşimde su paylaşıyan Dostları Güneşimde su paylaşıyan Kurbanlar Eris bilen bir yolu tanıştırdım men bunu. Şahirme bilen. Sonra kurbanlar iyi yani koşunluğuna gitmeli oldu. Hatal su uğradı, katya da uğradı. Ay koşun yağdayından vurun veriye hem nur halmaya metak dayatlıya. Hem sonra tanıştırdın olun ya olmana diye bir hil bir içini hümledip veren ve hakta genilik fikri var olan bir hil adam hükmünde gözüme belli diye. Ol katışını yakınlaşman kattı. Anne verdi salam. Şeylelik bilen 6 aylık hindi kışının mevsiminin gelişi yali hatlar mevsimi başlandı. Hatımı hayran varmalı zat ikimizin arkayına oturup mu, yatıp mı, turup mu, Huday bilsin, ne adıp karaz derdinişmeye mümkünçülük tapanımızdan başlasın geliyor. Gepin gerdişinne nur hakkında kalan tesir. Menen tek canlı genini görmek ve onun köpçülükte özünü genilerçe alıp karşı bilenem tanıştı. Her halla menne nuru geninin rolünü oynayacak bolya diyen duygulanıyor. Huday bilsin, Mars'tan mı şön mü, Ay'dan mı şön mü, Karaz bu zeminin adamsa hadiye. Men misal üçün aman ağacık bilen özümü erkin, dağıdan boşanayan duyup bilir. Jöne 10 milyon bir camı bir ten bolmak bana başartmadı. Hemç, men pikirimçe ol ehli zattı. Denge öz sazın eşdi. Hut şu yağdayan meni bağlap koydu. Bu menin ilkinci buluşup tanışlıktan son nuru hakkındaki pikirim ve onun hakikat bilen hiç ili bağlanışığının bolmazlığı mümkün. Son ikisi şeyle bir alıştı buram. Ayahıl nur men yanımda yok. Hasen olsan Kur'an'ların yanında. Kur'an'ların hayatiyetim nurun kakatı yakınni. İvoştan mülayim bir kayacak bolonda da katı kahari eline de hiç hapas edağımdan yaman etse şey ettiğini vurup fammak bir şey diyenini bilen bir. Bunun ikisi son gelacaktı, nurum feyledi. Dostum mahal mahal yanıma geliyer. Gürleşyez, işlerimiz düz. Ol mensiz yeki gün onu bilmeyer, men bolsa onsuz. Menin ehli sırım dostuma ayağım. Olum sırım gidilip Allah'ın ok meni. Ol meni özümden onu tanıyar, men bolsa onu. Ayrılış yaz, hat yazıp dururun hükman, onu vaada veriyen, ol bolsa mana.
Soň ol maňa ýazyp durmaz beýle kän, men bolsa oňa. Emma günlüň bir bilip bilmeýän, bu uly durmuşda bolsa maňa kıyın, ol men üçin başyny goýar beýguman. Oň üçin ol maňa elmydam düşünür dogry. Kemçiliğim bilen dogramaz meni, ýalňyşsam dararda güýger dogumly, men bolsa oňy. Ine güýz, ol güýzey paýhasly bar ýar, we bardyr. Dük yürekte bağramy. Hawwa, menim şeýlere ajyp dostum bar. Asylda barmy? Nura uman librette meselesi hiç bir uğruna bolmadı librette ýazylan, şoňa laýyk, şoň göwnünden turýan librette ýazylan adam tapylmady. Ahyrynda Gurbannalar bilen böwrogla başladylar. Gurbannalar muňa iýenýärdi, Nuri ol gijik aýdymlar, romanslar, sen her haçanam ýady bilersiň, ýa başga ýazýanlaram ken, sen borjun, sen hökman etmeli işin ullukan sahne eserinde öğretmeli. Edil häzir ödem tüýüs men ýen wagty. Senin işlerim uğruna doğuna men şat. Etadı maksat, şahtaçıklık hem ruhu belentliktir. Yönü men seninle näme üçündir, hut şuratlar yetmeçilik edýän kaliýa. Yönü senin bu dünyada iň ýynjalyksız hem durmuş taýdan üpçün däl adamdyňy garamazdan, olar seninle bar. Men sana hem işe, çınlakay düýpli eserlerim üstünde işle diýerdim. Häzirem şonmyýa. Benim häzir ikimizem öz döredüjüligimiziň ilkinji basgan çagyna. Hawwa biz ýaz. Halk biri hormatlaýaram, söýýär. Ýöne mundan soň näme? Bizim adymyzda näçe köp taryh ýanglansa, biz şonça da köp täze zatlar öğretmeli. Bir kämillik ýoluny ahyry. Diýmek bir has çuňur, has peltepewi eserler öğretmeli. Her beýle aýdymdyr marşlary bir her haçanam ýarar. Senne sahny üçin hiç zat ýok ahyry. Emma hakyna baksam, şeýle eserler hut sende bolmaly. Bir gedek gelli şülöýe, onun ýanyna ýene ýanky librette ýazanlaryň biri Taňrygul Taganow diýerler, libretist. Men idi Daňatöröwe operasyny, Göýrogly operany ýazyp bilmedi, ýazyp ýetişebilmedi, aradan çykdy. Men şonu ýazjak diýdi, şul adamlar maňa librette ýazyp berdi diýdi. Onu librette men dinläp oturmadym, ýöne şol döreden sagyny çalyp berdi. Garafetli we motor, Taňrygul Taganow motor dinleýär. Ay şunun olur bir gowy nemeler bar eken. Şu olar Göýrogly diýipden şol ýerden çykýan ses bilen bir türlü olum horun sesi, şu ýogyn erkek kişi sesleri de ýerden çykýar şol. Bir türlü bir gaty täsir edici maňa şeýler täsir galyrdy. Nur diýdim, eger şul operany oper edip ýetişibilýärsen,
gaty bir şowlu çıkan eser bolardy. Şonu da aýtdym. Eder boldum ilçinni hanoli Ammatan düşüpme Erdi hulmoli İnüvet for ile handolim Cebir kaldı Bedelidir dargado Akla tuku halley bendedir bedeli Oyalar ilbinde Amma takdirle Kıştan Novruz geldi, kış oldu yağlar Ağıstandan gelin yeller dargado Adama wagtyny edilen gollaw onu açýar, adam ösürýär. Nur nerede hiç ýyly gollaw diýilen onu da bir tarapdan, Erkisi Türkmenistan tarapdan gollaw ýokdy. Onun beýlekler bilýär. Beýlekler onu gollaýar gaýtyp. Şeyler nimeler aýdardylar bu hakda. Belli adamlar. Emma bizde şol gollaw ýokdy. Bolýan bolsaň Erkisi onu bir kiçijik atlagan bererler barka diýerler. Bolmapdy şol gollaw. Şu dehin oğlunun köpsi şoňerak boldy. Kurwanlar näçedine mawtum diýen soňaly halk ýasyny soňaly ýa bolan soň. Baş olar ýa. Demedik bilen oğlunlar. Endi köýüp gitdirecek gel bolýan ahmyrly, ağırly ahmyrly boldy da. Ya Kur'an'dan söylemeni diýer, söylemeni bu taýda ýene söýüm sözünde däl. Şol adamyň mertebesini saklamaly. Adam ne üçin ýaşaýar? Mertebesi üçin ýaşaýar. Sen merteben bolmasan adam bolmadyň da näme adam? Köçede ýykylyp duran adamlar, mertebesi ýok adamlar, ol bolmady bir dünýede. Adamın esasın maneti, öz mertebesi. Mertebe diýen adam nälikini gadanlýar. Mertebe gadanlýar dine hoşniyetlik bilen, için arassalygy bilen, şu içinden çıkarıp adamlara bir ýagşylyk etmek bilen, dünýäni gülletmek bilen, hoş söz diýmek bilen, ýa bir eferde öretmek bilen, halka, milletine peýdaly geleceğin üçin peýdaly çağırır üçin peýdaly edýänniň bilen ölçenliýär. Adam kärçiligiň bilen, mertebeň bilen ölçenliýär adamyň agramany şu. Şoňky söýünmeli diýýäniň manysy ýöne şeýle söýmekden däl, ýa-ni esasy düşünüm diýär, kimden düşünüm. Söyün meni
Yürek söyüğü küyse yer, şeyle bir küyse yer, yok çakı çeni. Yekece adama yeterlik söyüğü bilen bir pursatlılık söyüңsiz meni. Maňa kän zat, uly bir zat gerek däl. Elinizi yüreğinize koyuňsiz, size söyüğü bilen yüdülenýän günlem sözlerimi kese çekmän söyüňsiz. Söyüň meni ähli erkekem durkuy, bilen size tarap yollar çekeni, yeki ödüň söyüp ýörseň elmydam, bir adajyk ağır düşýärkeni. Söyüň meni, sizin sadık kuluňyz, soňra menden size galar şeýle pay. Men size bahasız serpay ederim, şalarım elinden gelmeyecek serpay. Bu sözler goşa yürekden çıkanmır o wada mende. Bu goşku nuru halman nedrin sevir dostu kurbannadır ediýärem iň soňky goşuty. Bizim sevgili meşhur kompozitorumuz o Nuri. Ol aramızda yok deyip günlü görýär onu. Nuri günlü var bizim aramızda. Nuri yaşapýar. Nuriň ruhy, Nuriň sady, Nuriň güler ýüzi hemmesi ol canly.